Hormatly vatandaşlarım, eziz Türkmen halkım. Tarihin Oğuz Han'dan alıp kaydan, hem de asarlar boyu Türkü devletlerin mizemez düýbün tutan, häzirki döwürde dünýä türkmenleriniň ata watany hasaplanan, garaşsyz, baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň, halkynyň, eziz Türkmen milletimiň bugünkü hal ýagdaýynyň has beterleşmegi, watanyny, eýlini, halkyny söýen bir gyrajdan ökmende meni çuňur gynandyrýar. Türkmenistan garaşsygyny almagyndan soňra gynansak da demokratiýa kanunlaryna laýyk gelmeýän, aç göz, halkyň agyzyny ağlardyk, höküm süren korrupsiýon döwlet emele geldi. Munyň baş sebäpçisi sözde beýik Saparmurat Türkmen başydyr. Ol asırlar boyu hanlar, sultanlaryň öňünde egilmedik, mert Türkmeniň başyny para, pul peşkeş berip işe giren emeldaryň öňünde egmäni mejbur etdi. Şeýlelikde täze Türkmen tarihi başlandy. Eýsem bu ýakyn döwürde nämeler boldy? Döwletiň baş baýlygy adam unutuldy. Konstitusiýada ýazylan adam hukuklary son derejede düýbünden gysyldy. Ilymyň, bilimiň derejesi göz goýny ýagdaýda pese gaçdy. Çünki sowatsyz, bilimsiz, ilymsyz halky olan döwleti dolandyrmak iň aňsat ýol. Ahlaksyzlyk, medeniýetsizlik aşa ýokary derejeye göterildi. Häzirki döwürde gynansak da halkyň agzalalygy iti mesele bolup durýar. İnternet sahypalarynda bäş dogan bir millet türkmenimiň bir-birine ýazýan sözleri men ýüregimi ganaglady. Yurtdaşyndaky watandaşlarymyzyň ahlaksyz paýlaşmalary çuňur gynandyrjy. Häzirki döwlet halky düýbünden unutdy. Munyň ilkinji şaýatlygy 2020-nji ýylyň başynda Türkiýanyň Istanbul şäherinde zeherlenip ýoğulan watandaşlarynyň cesetlerinden döwletiň ýüze örmegidir. Dünýäniň ähli döwletleri öz watandaşlaryny häl bugüne çenli ýurtlaryna getirip dur. Adamlaryny ýat ýurtda kyn gününde unutmaýarlar. Gynansak da çağıcıklaryň kakalary, eneleriň oğullary ýat ýylda kaldy. Aprel aýynyň ahyrynda Daşows, Lebap, Mar vilayatlarynda bolan tebii harasatlardan soňra döwlet özüniň hakyky ýüzüni halka açyp görkezdi. Bu elekenç hadisede adam ýetkileri boldy. Halkyň emlegine seper etdi. Adamlar beýle ýagdaýda döwlet mediýasynda bu hadise hakynda bir kelam söz aýdylmady. Gaýtam hiç saat bolmadyk ýaly toý bayramly gepleşikler dowam etdi. Üstesine öz halky beýle kynçylykly ýagdaýda boldy. Türkmenistan döwletiniň Awganistana we Russiýa döwletine humanitar kömek ýollamagy hökümetiň öz halkyny hiçe saýmagynyň alamaty bolup, halkara adam hukuklarynyň bu döwletde hiç işlemeýänligidir. Vilayetler beýle kynçylyk çeken wagty
şu Özbekistan döwletine kömek etmäge synanyşmagy, hem de bu döwletiň kömegi iza gaýtarmagy hökümeti dünýä arenasynda hasam gülkünç ýagdaýa goýdy. Lewap vilayatynyň häkiminiň hamana habar bermäligi üçin işden aýrylmagy hökümetiň halkyň öňünde özüni aklamaga çalışmagynyň alamatydyr. Emma indi halk ayağa kaldy. Doğan arka bolup, bu çüýren rejimi yıkıp, halk üçün alad edýän, dünýäň öňünde hiç kime başyny egmeýän, täze taryhda asarlara özüniň adyny ýazjak beýik türkmen döwletini gurmak üçin wagt gelip etdi. Halkymız mundan artyk zuluma çydamaz. Zalim padşanyň öňüne çykyp dogurlar aýtmak musulmançylykda şehitlikdir. Ýat ýurtlarda galan watandaşlarymyzyň öz ojaklaryna dolanmaly wagty geldi. Bu mukaddes ýolda Allah Taala hemmämize ýardym etsin. Sağ olun.